Davarada çıkış edenler Muladına Türkmen Döwlet Üniversitetining guramogyna geçirilen hemiýa dersi boýunça 4-nji halkara olimpiadasynyň hemde hemiýany okutmaň usuliýetini kämilleşdirmekde innowasion tehnologiýalaryň orna atly halkara ilmi maslahatynyň ýokary guramoçyluk derejesine geçirilendigini bellediler. Halkara öňlerine laýyklykda A we B derejelerde geçirilen hemiýa dersi boýunça 4-nji halkara olimpiadasynyň ýeňijilerini sylamak dawarasy aýratyn ähmiýetli boldy. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda hemiýa dersi boýunça 4-nji halkara olimpiadasynyň netijeleri boýunça şahsy birinjilikde A derejede baýrakly orunlaryň 63-si kesgitlenilip, olardan 14-si altyn, 17-si kümüş, şeýlede 32-si bolsa bürünç medallary eýlen taliplerdir. Şeýlede şahsy birinjilikde B derejede baýrakly orunlaryň 57-si kesgitlenilip, olardan 11-si altyn, 18-i kümüş, 28-i bolsa bürünç medallary eýlen taliplerdir. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinden talipler mümkin bolan umumy 120 medallan 57-sini eýlediler.